Ýa Resulallah diýägamaň, bir muga Ýa Resulallah diýseň, Ýa Weli diýseň, Ýa Aly diýseň, Ýa Omar diýseň, Ýa pirim bir zadym diýip aýdagadan dinden çykýaň sen bir müşrik käfir. Nauzubillah. Emma muny bärdäki ýaş doganjyklarymyzyň Habary ýok, bilenakla, düşünenakla kamylan yslamy teblig edip, kamylan bir dini teblig edip, kamylan bir diniň yzyny gezip ýören suratynda bolup, biz kamylan şo ýolda, Ymam Agzamyň ýolunda, Hanefi mezhepde biziň küçükden iratymyz, işgalymyz bolmaz diýip bulara öwünçäk şeýle düşündirýärler. Makul içine girenden soňra bulardan ýuwaş-ýuwaş näme diýmäge durýar? Muhterem musulman doganym, hormatly Täçmyrat ahunzada, sen Aýtmaklyga sen owazallap aýdypdyrsyň. Ki nauzbilla biz oňa muňa muşrik diýip aýtýas, kafir diýip aýtýas. Biz senden tagazamyz şi, biz haçan milleti Türkmenistany tekfir edipdiris? We gözüňe döneýin şi tekfir etýänleň öwünde dört-bäş aý zähmet çekip biz şolaň öwünde CD gurduk. Ki tekfir etmeklik dogry däl. Musulman ehýanan bir kofra mübtela bolsa, şirke mübtela bolsa, oňa kafir diýmek, muşrik diýmek dogry däl. Onsoň şo taýdan bar, seni musulman dogan şu aýtýan kebiň hakynda men öwürläp-öwürläp aýtýan, men şundan başga çäräm ýok. Sizi ýene süňke ýetirgili. Sen gelersiň inşallah tala munazyra. Haýsy bir adamyky sen öz ýanyňda şu mantagada ylymly, bilimli, etigadyna pugta diýip aýtýan adamyňda gapdalyndan alyn gelmeklige ejaza bar. Şuporymyz oturyşaýly, sen ol il Türkmensähran siz bar ahim, şu näsanak adam göne nejat beriň, we inşallah Türkmensähra şerifiňiz bar ahim, siz özüňizi edara ediň musulman dogan. Bize size näme diýjegini bilemzok. Aýdylmadyk kepleri aýtdy edip, diýilmedik zatlary diýdi edip, nauzbillah biziň adymyza tekfiri dakyp, haninki biz özümiz nawar urdyk tekfiri ha diýip tekfir etmek dogry däl diýip. Sen hetmin şu jelise munazyrda musulman doganym, şu ýaňky aýtýan gürrüňi bize getirde köket. Ondan sonra-da men näçe ýyl mundan owal şuň hakynda beren gürrüňim bar. Şo bölegi siz gulak asyň. Bir Hudaýa sygynmaklyk hakynda biz aýtjak gepimizi aýtdyk, diýjek gepimizi diýdik, Kurandan-da aýtdyk, sünnetden-de aýtdyk, Henefi mezhepden-de aýtdyk. Emma elhamdülillah biz hiç kime kafir diýip-de aýdamzak, müşrik diýip-de aýdamzak, elhamdülillah musulman dogan. We häzir bir çenli şu akydada durus. Ahun aga şo bir bölek gürrüňki, şol ýaňky defa mezhebi Henefi bar-a. Bir bäş-alty ýyl mundan gurlan bar o. Şony bar goý. Bir millet görsün ki biz şuň hakynda haçan tekfir etdik. Ýa meň nawarlam küllem paýlanygyny mantagada. Fezaý mejazide doly, aparatda barsaň şu köpüsi bar şu tada. Siz gitseň şu nawarlaň içinden biz haýsy bir musulman adam Hudaýdan gelen çagyranda ýa Resulallah ýa falan ýene muşrik diýip aýdypdyr, kafir diýip aýdypdyr. Belki biz şoň meratimini towzi berdik, muhabbet direkli aýtsaň aýby ýok, şaarana direkli aýtsaň aýby ýok, tahaýýul direkli aýtsaň aýby ýok. Şuňa meňzeş tertipler aýtdyk. Emma bir surete gelse şonda men kömek aljak bolýaň, falan boljak bolýaň. Şuňa şu dogry däl. We biz şu suratynda şuňa nauzbilla kafir bolsun, müşrik bolsun diýip beýdip aýdamda. Goý-da şol bölekli gürrüňi. Pes wede netijesi hadys sehih, wagty Kurana muhalyf gelse, agyda tutmak dogry däl. Hadys zeýif awlaki öz jaýynda dursun heniz. Şerden-de delil tutmak dogry däl. Usul ähli sünnete görä. Wagy taryhydan-da delil tutmak dogry däl. Ýöne hä, şeýer okaýaňda, muň bir näçe suraty bolýar. Şeýerde ýa falan, ýa falan diýip çagyrylýar, ýa falan diýip ba gygyrylýar. Ol küllen merdut däl. Bir suraty bar. Hamana göze düşündireýin. Biri şeýer okaýar, öz hyýalynda, öz äleminde birini barahym hazyr-nazyr edip, birini pikirine getirip, ýa falan, ýa falan diýip aýtýar. Oň şo tada hazyr-nazyry boldugy dä, ýa ondan kömek aldygy dä. Ine Magtymguly şahyr näme diýýär o-da? Ýa ady Jebraýyl Taňry emini, Ýa ady Jebraýyl Taňry emini, Meniň sahyp jamalymy gördüňmi? Jebraýyl aleýhissalam etikat ähli sünnetçi, fakat pygambarlaň ýanyna gelýär. Pygambarlaň ýanyna başga hiç kim Jebraýyl aleýhissalam gelmeýär. Hop, şo Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh, Ýa ady Jebraýyl, Jebraýyl aleýhissalam çagyrypdy. Aý, Jebraýyl aleýhissalam şoň ýanyna gelipdirmi? Ýa şondan kömek alypdyrmy? Ýa şoňa zahyr bolupdyrmy? Ýok, bir tahaýýuly bir zat. Ýa hamana beýik daglar beýikligiňe buýsanma, senem bir gün ýer dargap, ýer tek bolarsyň, uly derýa haýbatyňa buýsanma, senem bir gün guryp çöl tek bolarsyň. Meger derýa eşidýärmi? Meger daglar eşidýärmi? Bir äleme hyýalda bir aýdylýan şerler bar, Ýa Isa, ýa Musa, ýa Resuly Huda. Bular şerde bir jaiz zat. Eger sen diýki ulamalar diýipdir, eger şu şerde adamlaň galat fikrisine sebäp boljak bolsa, şu dogry däl diýipdir. Nirede gelýär? Mejmui Resail, Allama Leknewi rahmetullahi aleýh, jeldi penj, Säfeý 34 eger ýalňyşmasam. Ýene bir gürrüň gelýär. Ýa falan, ýa falan diýip çagyrmaklyk muhabbet ýüzünden-de bolýar. Bir wagt Pygamber Hudaň dessanyny okypdyr. Pygamber Hudaň başyna düşen ýagdaýlara pikir edipdir. Ýa gürrüň berlip durka, ýüregine bir gam gelip bir Ýa Resulullah diýýär. Ýa öz enesine, atasyna fikir edip gam edip Ýa falan jan diýýär. Bu-da bir irady ýok zat musulman doganlar. Üçlenji suratynda şul etigat ki men ýa falany ýa Behewetdin, ýa Halet Nebi, ýa Garagum kaka, ýa Resulullah diýip çagyraýyn, gygyraýyn. Etigadym şu bolsa ki Resuly Huda hemme ýerde ba. Meň sesim şo eşidip du, görüp du, musulman dogan, şu etigat dogry däl şi. Inärkem gözle. Maariful Kuran Mufti Tagi sahybyň atasynyň ýazan zady şi. Mufti Şefi rahmetullahi aleýhiň hä özi ýazypdyr şuny jildi ýek sefeýe çarçady şähsi sesinde gelýä Pygambere dogry muhabbetiň bolmaly öwlüýalara muhabbetiň bolmaly şuhadalara muhabbetiň bolmaly ölüp giden adamlara muhabbetiň bolmaly emma şolary Hudaýalak her ýerde hazyr nazyr bilmeklik Hudaýalak her ýerde meň sesim eşidýär diýmeklik musulman dogan şu dogry däş. Oda okyp beriň oda. Az nazary şer'i islam azamat we muhabbeti Resuly Huda farz est. Ki bidunan imani nemimanat. Islamyň şerigaty ýüzünden Pygambaryň azamaty we muhabbeti her bir adamyň ýüreginde bolmaklyk bula farz diýýär. Eger şu bolmasa imany galmaýar. Weli Resul ra der syfeti elm ýa gudrat we geýre beraber ba Huda karar dadan gomrahi diýipdir şi. Pygamber Hudany, Pygamber Huda etekdäkili-de bolsun, Alla bilen ylmy ýüzünden, gudraty ýüzünden Hudaý bilen deňeltmeklik şu bir gomrahy diýipdir. Kurany Kerim şu hakykaty näporun beýan etýär diýewede, Kurany Kerim hakykaty şirk ra çenin beýan fermudy ki gaýry Alla ra der syfeti ba Huda barabar garar dehen. Şirk diýenler diýe düşündirýär ştada. Şirk diýenleri Alladan gaýryny Allatagala bilen ylmynda, biliminde, eşidýänliginde, görýänliginde barabar etmeklik, deň etmeklik diýýär. Hemçenanki der aýe newedeheşt, 98-nji aýa, Sure-i Şuarada gelipdir, Iz nusawwikum bi Rabbil alemin diýe. Ol wagtyky bu butperestleň agzyndan çykan kep. Ol wagtyky biz siz eý butlary Kyýamat güni dawa boljak şo tada. Şo tada butperestler öz butlaryndan bizar bolup, Biz sizi Hudaý bilen deňeltýätdik diýe. Şu tada diýe, Emruz hem kesani ke Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem alimel gaýb, şu günki günde her bir kişi ke Pygamber Hudany alimel gaýb basyrygy bilýän etse, zamanynda Huda der her ja hazyr-nazyr miguýan, Hudaý ýalak her ýerde şony hazyr-nazyr bilýänle we çenin mifehmen ke ma bainda wiýe darim hak azamet We muhabbeti Resuly Huda sallallahu aleýhi we selleme eda mikonim, derhaliki, şu bir aňyrbaş bir ýalňyş gep. Ýagny biz şu şu görüm düşünim bilen, ki biz Ýa Resulullah diýeýli, ony her ýerde hazyr-nazyr bileýli, şu biz pygambere muhabbet etdigimiz, pygamberi gawy gördügimiz diýip aýtmaklyk, şu bir aňyrbaş bir musulman doganlam, ol okan bir kep diýýär. Ondan soňra aýtýar, ki sahaby Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellemden aňyrbaş pygamberi gawy görýän ýokdy. Şol sahaby Resuly Huda hiç wagtda hiç zamanda Ýa Resulullah, ýa Muhammet diýip Pygamber Hudany kömege çagyrmapdyrlar, dünýeden gaýdandan soňra. Hiç wagtda çagyrmapdyrlar. Emma musulman doganlarym, eger biz aýdypdyrys şu akyda dogry däl, delilini aýdypdyrys. Öz düşünişimize görä aýtmapdyrys, belki Kurandan, sünnetden, Hanefi mezhebiň fukahalarynyň barahym düşünişine görä aýdypdyrys. Hiç wagtda biz barahym musulman dogan, başdaki musulman doganlar tekfir edemda. Biz safa sada musulman dogan, biz awwal akydamyz belli. Biz safa sada aýtýarys. Biz Alladan gelen çagyrmaklygy bi hiç onman kömek almadan şim ýa falan ýa palan pir ýa falan weli eşit we şony çagyrypda barahym şondan kömek almaklygy biz bi hiç onman dogry diýmeýäs. O näme edip dogry däl? Çünki bizden habar ýok. Men şu oturan ýerimden inäniň ahun agany çagyrsam, aýalymy çagyrsam, oglan-uşagymy çagyrsam, daş-töweregimde bolsa, hop eşidip durlar-da menden habar bar. Muny çagyrmakda näme irat bar? Emma men şu wagt aýal, oglan-uşagym ýa dostum obaň içetinde bolsa, Men ştada oturan ýerimden, Äý, palany gelewer diýip çagyrsam, o daş-töwerekdäkiler sorar, Kimi çagyrýarsyň? Palany. Obaň o çetinde. Gözüňe degeni seň sesiňi eşiden-ä kim o? Sen nädip dursuň diýermi ýa diýmezmi? Ölüp giden adamlar, musulman dogan bizden habary ýok. Olar jennet bilen barahym, özleri barahym şu zada nygmaty görüp durlar. Hudaý Tagalaň welileri, olar şol nygmet bilen, olar howry-gyzlary görüp ýatyrlar. Olar jennetiň bagy-bossanyny görüp ýatyrlar. Meni senden habary ýok, habarsyzy, habarly Zaty Mukaddes Allah tebarek we taala deňeltdiň. Şuňa şirki bu Huda diýerler. Ýöne siz muny bir parh beripdirsiňiz, deliliňiz-ä ýok muňa. Sabyt etmeklige. Ýok, Hudaý Taala şo gudraty beripdir. Hudaý islese eşitýär. Nauzubilla, Hudaý Taala özüne şerik gaýyl boldy bolýandyr. Ýagny Allah Taala öz gudraty bilen özüne bir şerik bejeripdir-de, her kim her ýerde biriniň sesini eşitjek bolsa eşidasyn, görjek bolsa birini görasyn. Otam siz pitadan barahym indi 1001 däne delil okaýarsyňyz. Men haýsy birini aýdaýyn, bu gürrüňi bir owal aýdyp geçsem gürrüňde. Siz eger Hudaýdan gelen çagyrma ýetişýär diýýärsiňiz. Hemedan daşda bolsa kädimälik, inälekem şu kitaby men oklaýyn şdak. Awwal-ahyr öwlüýalary çagyryň. Gelsin götersinler jaýynda goýsunlar. Wagan barmy şular şu aramyzda aýlanyp beren bolsa, şu forum dada ýetişýän bolsa, siziň aýtşyňyz ýalak Hudaý Tagala şolara şo gudraty berýän bolsa diýende. Hemedan daşda bolsa kädimälik, kökediň-dä bize şu zatlary. Siz keramat ygtyýary diýip aýtýarsyňyz. Getiriň şu mantagada kim pir diýen bolsa, kim weli diýen bolsa, dünýäň haýsy bir çetinden adamlary getiriň. Keramatdan ygtyýaryn bolsa, gudratyn bar, namaýyşa goýsunlar. Külli uly il biz hakyň yzynda, eger siziň keramatyňyz diýen ygtyýary bolsa, biz-de keramata müňkür däl elhamdülillah. Keramat öwlüýä hak zat, emma siz ygtyýarynda diýip aýtýarsyňyz, ýetişmek ygtyýarynda bolýan bolsa, her ýerde her kimiň sesini eşitmek ygtyýarynda bolýan bolsa musulman dogan, getiriň namaýyşa kökediň, uly il size ynansyn-da, şundan aňsatjak ýol barmy musulman dogan? Şundan aňsatjak ýol barmy? Osam barahym ýani, Siz aýtýarsyňyz, oňa muňa siz delil okaýarsyňyz-da öz ýanyňyzdan. We bizde delilimiz bar, musulman doganşyň ýekeje ýoly näme? Gel oturyşaýly, açylyşaýlyň inşallah. Uly il görsün munazarany. Milletiň bu wagt akyl-huşy jaýynda, öňki gadym sada türkmende günde oturanda, kel bagşda kelewede oturanda gün bärik süýşende şu yza süýşmäni bilmän aýagyna palçyk ýapyşarmyş diýip bir wagt türkmen. Men hody şeýden adamlaryň özi maňa aýtdylar şony. O sada türkmen ne indi elhamdülillah. Indi şular Kur'an diýe, sünnet diýe, delil diýe, Hanefi mezhep diýe. Hawa, şul delili indi getmeden kim musulman dogan? Siz getiriň deliliňizi. Inälekem ýaň näçe günlükde biz jeňňele gitdik. Hanawada bilen jeňňele gitdik. O taýda bolsam oglan şoň daşyna şeriagata görä perde aýlap, mährem namährem raýat edip, özüni beýle oturyp, şo taýda bir däne şähriň ulakan Türkmenistanyň şähriniň ymam zymmaty geldi. Jawan oglan. Onam bir şo taýda Muny çekdirmä çagyrdyk. O-da bolsa ara, agza arada boldy. Zenansy agza arada, hop zenany gitsin zenanlaryň ýanyna. Biz oturyşdyk, oň özi gürrüň dörjenekleýär. Biz gürrüň gerek ýara bize. Biz şu başynda wag urup durus, musulman dogan, bize gürrüň gerek ýa, biziň baş etme işimiz kän. Bize süňki ýetirýärsiňiz musulman doganym. Haýsy bir CD-ke biz şu başa urup durus. Siz mejbur etýärsiňiz biz CD urmaklyga. Hom oturyşdyk, öz gürrüň dörjenek nätýän bu? Oňuşýaňyzmy bize? Oňuş-oňuşman bizde gürrüň ýok, bize ýatyran akla diýdim. Inälekem Täç Honahun Tana diýip biri bar Akgalada. Bir ýetdikli dagy kepläpdir, gardaş diýdim, asyl başyňy galdyrar ýalak etmäpdir. Otam şondan gürrüň boldy, o beý diýýär, bu şeý diýýär. Men diýdim, sen diýdim, oturyşaýla biz diýdim, sen nämeden çekilýärsiň? Otam delil okyýar Reddül Muhtardan. Men-de delil okaýan Reddül Muhtardan. Ikimiz-de bar ahym, dogry bir kitapdan, bir sefeden bir-birimiziň aýtýanyny düşündirip bilmän, men diýdim, şuň näme işi bar diýdim. Gel oturyşaýly diýdim, munazara edeýli diýdim. Seň aýtýanyň çyn bolsa diýdim, millet özi akyl-huş jaýynda, teşhis jaýynda milletiň özi gyzawat eder diýdim. Şeý diýeňde, yza serpilýärler. Men diýdim, mundan güýçlüräk eger sen isleseň diýdim, işimizi Hudaýa salaýly, men mubahala etmeklige taýýar, şu iman agydamdan çürim diýdim. Hahun aga, sen mundan beter näme diýersiň? Indi gözle sen tomaşany gözle. Şo taýda bir däne beluş mimamyz bardy, Mufti Raşid Resuli diýe, muallif adam, musannif adam. Ol onuňky Darül Iftaý goşunyň awalky şägirtleri. Şonda o bende-de gelipdi. Şonda şol ahunyň ýüzün, şoň göwnüni görjek bolup, şo bilen Marahym özi saz bolup, biziň alyp barýan tertibimiz şoňa görä ters däldigini bildirjek, tersdigini bildirjek bolup, ýagny biziň alyp barýan tertibimiz şo ýaňky Mufti Raşid Resuly tersdigini düşündirjek bolup näme diýýär bilýäň? Biz diýýär, ulamaý Türkmensähra, ulamaý Dýubent bilen, Zahedan bilen, Pakistan bilen, Hindistan bilen fakat taam meýitde biziň muşkilimiz bar diýýär. Men diýdim, Hajy ahun, sen-de allaýarsyň-a. Sen näme diýip allaýarsyň? Göz bilen gaşyň arasynda allap dursuň, özünde bir ýeriň ymam zymmasy. Men diýdim, Türkmensähraň ulamalary ki biz töwerekde okyp gelipdiris. Ýüzden 99-y musulman dogan siz bilen iradyňyz bar. Sen başdan alydaň bilen men sanaman durdum palan zat, palan zat, palan zat, palan zat. Siz şeýtýärsiňiz biz beýtýäris, siz şeýtýärsiňiz biz beýtýäris, siz beýdýärsiňiz biz beýdýäris. Nihaýetden iman agydada bir Hudaýa sygynmaklykda biz beýdýäris, siz beýdýärsiňiz. Sen niräň biz bilen deň diýdik. Sen ne iýmäňde, ne içmäňde, ne ýatmaňda, ne turmaňda, ne toýuňda, ne ýasyňda musulman dogan siziň hiç bir zadyňyz biz bilen deň okaýanak. Oşuň ýoly näme? Ýoly hiç zat däl şuň. Biz bir iki sany jawan oglan orta giripdir. Biziň tyrgymyzda gelip ulamalar kän. Emma Allah tebarek we towfik berdi. Biz özümiz şu orta okadyk. Dili bar akmasaň dost oglan bizden tagaza etýär şuň gurmaklyga. Siz geliň oturşyň inşallah. Şu gürrüň açyň. Hiç kimde gürrüň ýok. Göz bilen gaşyň arasyny allapdy. Göz bilen. O da Ymam Zymga. Waý bu harşly adam. Näme eder biz ýok wagtymyzda? Öz bar wagtymyzda gözümiziň alnynda allap dur. Biz şeýle-şeýle diýip. Biziň ýok wagtymyzda näme eder? Indi ertir günşüde milletiň başy. Hany kim näçe ýyldan beri ulakan tagsyr. Bir topar millet yza düşüp gelipýär. Biz-de bilip durşuň nämeligini. Indi biz-de şeýle adymyzdan, abraýymyzdan, mugyýetymyzdan gorkup şuňa keplemek etsek, ine kim biz şuny munafygyýetden başga zat düşünemzok dogry musulman dogan. Biz şulardan munafyk tanýan men özümi eger men haky bilip durup keplemesem, hakykaty men bilip durup aýtmasam musulman dogan. Allah taala bize towfyk bersin. Baraýly Hajy ahunyň başga bir bölek gürrüňine.